Dün daşygyzda Amerikan norlary 19 manat 80 teňe, 20 manat aralygyna satyn alyndy. Bazarlarda karitlar bolsa geçen hepde bilen deňeşdirilenini ortaça 30-35% gymmatlat diýip Azatlygyň ýurdun demir gazygyna çeşmesi 16-njy awgustda habar berdi. Dollaryň nowatda gymmatlamasy ýa türkmen manatynyň hümmetiniň gaýtadan peselip başlamagy türkmenstanlylaryň köp gidýän ýurdu Türkiýede goňşy Iranyny milli pulwerlikleriň barha kan hümmetini ýitirýän we hökümete garşy protestlere sebäp bolýan wagtyny bolup geçýär. Ekspertler Türkiýedäki we Iranyň ykdysady kynçylyklary esasan şol bir adamlaryň diýdimdor dolanýarsy, nädogry ykdysady syýasat bilen düşünýärler. Türkmenistanyň hem ýurdun ykdysadyety 10 ýyldan gowrak şol bir adamyň kontrollygyny, emma dollaryň häzir gymmatlamasy we manadyň nowatdaky hümmetsizlenişi yerli synçylaryň köpüsiniň pikirlerine görä ýetip gelýän Gurbanlyk bayram bilen bagly. Bazarlardaky söwdegärler pursatdan peýdalanyp haritlaryň bahalaryny emeli gymmatladýarlar. Sebäbi daşogullaryň aglabasy ognuk şahly mallar satyn alyp öýlerini sadaka berýär diýip Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan dinleýijimiz aýtdy. Onun sözlerine göre Gurbanlyk hemmekisi ýagdaý bolsa bolmasa etmäge çalışýar. Sebäbi hiç kimiň iýlen kim bolasy gelmeýär. Özüň goňşularyň, dogan garyndaşlaryň we tanyşlaryň gurbanlygyna baryp naharyp soňalar öz sadakaňa çagyryp bilmeseň, diňe seniň özüň üçin näl, çagylaryň üçin utanç bolýar. Şu sebäpden adamlar ykdysady kynçylyklar sebäpli elleri ýuwkalan bolsa, hatda bergi borç almaly bolsa-da mal satyn alyp gurbanlyk etmäge çalışýarlar diýip Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna aýtdy. Edil häzir bazarlarda gurbanlykda öldürüp boljak ognuk mallaryň bahasy azyndan bir esse gymmatlat diýip Azatlygyň çeşmesi habar berýär. Olarlar 7 adam bolup birleşip bir ýyry mal satyn alyp onu paýlaşyp gurbanlyk etmek ýörgünlidi. Sebäbi şonu gurbanlyga çykarýan çykdagyň bir az bolýar diýip Azatlygyň başga bir çeşmesi häzirki gymmatçylygyň bu mümkinçiligi hem azaldanlygyny habar berdi. Dollaryň täzeden gymmatlap başlamagynyň ýene bir sebäbi bolsa, ilatyň gurbanlyk günlerini täze egneşik giýmek däpleri bilen düşünýärler. Bazarlarda giýmeşik satýan söwdegärler adamlaryň täze giýim satyn almak däplerinden peýdalanyp, haritlarynyň bahalaryny gymmatlatdylar. Häzir islenlik giýim gejimiň köýnek galagyň ayakkabıň wahasy geçen hepde bilen deňeşdirilenini adından 200% gymmatlat diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä köp adam bu eşikler satyn almak üçin bir ýyllap tas hiç eşik alman ýene garaşýar we gurbanlyk geçenden soň ol haritlaryň ýüzüne heredýän hem bolmaýar. Şu sebäpden hem söwdegärler gurbanlykdan peýdalanyp galmaga çalışýarlar. Mundan öň Türkmenistanyň häkimetleriň bazarlardaky narhlary kontrolly etmäge synanýanlygy. Şu sebäpli ýazylyp goýulan narhlaryň käte hakyky bahalary aňlatmaýany barada maglumatlar gowşýardy. Emma bu kontrolly gurbanlygyň öňünden işlemeýän bolarly. Her etrapda 3-4 adamy gözegçe edip goýýarlar. Emma olar söwdegärleriň ýüzüne seretmäge hem utanýar. Ýene agyl uýalar diýlenip Azatlygyň çeşmesi aýtdy.